Bir näçe hepde mundan Tagtabazyr Mara aralygy uly ýoluň ýagdaýyny görkezýän video bize bir ýurtdaşymyzdan gelip gowşupdy. Indi bolsa ýene başga bir ýurtdaşymyz tarapyndan bize urudulan video materialda. Şol ýollarda gatnap edýän taksistleriň nähilligini görmek isleýäňizmi diýilen mowzuga deginip geçipdir. İçi daşı opup duran, aynalary dögülen, içine daşardaky sesleri bolşuýaly alan, ýene de şoňa garamazdan ses sistemasy işleýän we eýesine çörek gazandyryp maşgalasyny ekleýän Tagtabazyr Mara aralygy taksi ulagy. Videonu ýiberen kişiniň aýtmagy boýunça bu aralykda gatnap edýän taksi ulaglaryň hemmesi şeýle. Eger düzügi bolsa da gyska wagtyň içinde ulaglar weýran bolaýmaly. Ananmasaňyz Tagtabazyr Mara aralygy ýol gören adamlara soraň. Meniň ýankaýdanyma arkaýynlyk bilen güwä geçer diýip habar kanalymyna şaýat bolanlaryň gurrun berdi. Hakykatdan hem bu ýollarda gatnap edýän ulaglaryň abat bolmagy mümkin däl. Gepin gyzykly ýeri bolsa Tagtabazyr Mara aralygy ýoluň astynda dünýäniň iň uly ikinji gaz rezerwi ýatyr. Adyna galkynyş gaz ojagy diýilip at berilmegine garamazdan töweregindäki halka we Türkmenistana hiç çyly peýdasy degmeýär. Muňa garamazdan guramaçylykly terror toparynyň agdasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň mankalap Türkmenistan gaz boýunça dünýäde 4-nji orunda durýar diýmegi adamlar hasta gaharlandyrýar. Meşhur oyuncu 4-nji orny eýär dünýäde. Bizim soňky awzytymyz diňe galkynyş gaz känine 27 türlü kub metrden. Emma ol gadyň puly Türkmenistandaky ýollary bejermäge we beýleki halk bähwitli işler gurulamaga ulanylmaýandygy anyk. Halk tarapyndan görkezilýän şu ýollar bolsa, şu aýdylanlara subutnama bolup durýar. Sizlerden haýyş, kömek etseňizler, goluňyzdan gelen kömekiňizi etseňizler. Yurttaşlarymyza Allah razı bolsun sizlerden. Sadakalarımız kabul olsun. Allah'dan kaçsın hemme etken yaxşılıklarımız. Sadakalarımız kabul olsun. Bol.